Milli Ýygynak Fransuz parlamentiniň aşaky palatasy protest hereketlerine gödäwçiligi berkidiýän kanun taslamasyny tasdik etdi. Şeýlelikde dokumental aýaklykda demonstrasiýaçylar miting wagtyna ýüzlerine maska we örtgü geýenlikler üçin hem ýowuz ýazalandyrylyp biliner. Olal eger gatnaşçy ýüz keşbini ýaşarsa oňa diňe jerimet alyp bolýardy. Innony munyň üçin türmäge basyp bilerler. Bolgok tarapyndan ýetirilen ziýan üçin pul inniden öýlek döwlet büdjetinden näle eýsem günäkaryň özünden alynar. Emma yerlik häkimetlere protestlere gatnaşmak gadagançylygyny giýrilmek ygtyýarynyň berilmegi iň köp çekişme döreden çäre boldy. Çäklendirme diňe jemgyýetçilik düzgün tertibine aýratyn höküm salýanlara degişli bolar. Bir ýerde gurrun olal polisiýa bilen ýakalaşanlar, vitrina aýnalaryny dögenler hakynda barýar. Deputatlaryň käbiriniň pikirine görä bu çäre 5-nji respublikanyň ýaşaýjylarynyň esasy hukuklaryny bodýar. Indi bu kanun taslamasyny parlamentiň ýokarky palatasy ara alyp maslahatlaşýar. Emma soňky söz barbyr Milli Ýygynaga degişli. Kanun taslamasy sary keltekçileriň uzaga çeken protestleriniň fonuna kabul edilýär. Nägile fransuzlar inni tapgyr 12 hepde bäri şäherleriň köçelerine proteste çykýarlar. Protest hereketleri her gezek polisiýa bilen çaknaşyklara baryp dirýär. Demonstrasiýaçylar başda ýangyş salgynyň ýokarlandyrylmagyny togtatmagy talap etdiler. Inolar prezident Emmanuel Macron'un we onun hökümetiniň işden çekilmegini isleýärler. Ikinji gün sary keltekçilere ilkinji gezek kärdeşler arkalaşyklar hem goşuldy. Protest aksiýalary Parisde we Nantes'da bolup geçdi. Müňler çadam ýurtdaky giýirdeji deňsizligini seljermegi talap etdi.